Berhara döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwrüne hormat prezidentimiň ýurdumyzda sporty we beden terbiýany ösdürmek barada alyp barýan syýasatyny durmuşa ornaşdyrmak, türgenleri watansyjylyk ruhuny terbiýelemek bilen baglanyşly Mary vilayatyna da dörli sport ýaşlar geçirilýär. Türkmenistanyň Judo Federasiýasynyň hem-de Mary vilayatynyň beden terbiýe we sport baradaky baş müdirliginiň guramagyna Pekim Paýhaz Ummany Magtymly Pragyna judo boýunça Mary vilayatynyň çempionaty geçirildi. Ýokary derejede geçirilen bu ýaşa welaýatyň ähli etrap dur şäherlerinden ussat türgenler gatnaşdylar. Adakly geçen ýarış ýurdumyzda sportyň bu gurup boýunça has ezber hem-de güýçli türgenleriň kemale gelýänini ýüze çykardy. Daşary welaýatynyň beden terbiýe we sport baradaky baş müdirliginiň Könürgün Jetrapi häkimliginiň we Könürgün Jetrapinyň beden terbiýe we sport bölüminiň birlikde guramaklaryna ýaş türgenleriň arasynda uşu boýunça Daşary welaýatynyň açyk çempionaty geçirildi. Oňa ýurdumyzyň ähli welaýatlerinden we Aşgabat şäherininden türgenler gatnaşyp özleriniň ussatlyklarını görkezdiler. Aşgabat şäheriniň beden terbiýe we sport baradaky baş müdirligini geçiren ýarışlary ýokary guramaçylyk bilen tapatlandy. Şeýle sport ýarışlary ýaşlar guramasynyň Aşgabat şäher hem-de Köpetdağ, Bagtyýalyk, Berkıralyk, Bözmeýin etrap beňeşleriniň Türkmen Demir ýolları agentliginiň ilkinji ýaşlar guramasynyň guramaklaryna geçirilip, olara işçen käset mahsus boldy.